Günüňiz aýdym dostlar, sagman gezip göränmisiniz? Bugün Hytaýdaky menden uzak bolan bir meşhur şäherlerden birine ýolum düşdi we bu şäher baradaky täzelikleri siziň bilen paýlaşmak istedim. Şu wagt wagzala geldim, ýene-de otly bilen giderim, ýani hayal ýöreýän otly. O şähere barmak üçin dostlar 1250 kilometr ýol geçmem gerekli, şoň üçin öňünçe bir har edim menden dükana gireyin. Yolumuz biraz uzak boljak, şoň üçin ýolda ýeri alrak bir datdyr alışdyraly. Şunu alsam gury şekersirak zat eken. Birem şeyle yarım metrlik sulardan alayım. Şu ikisi yolla azgan vatım imana. Ot trolatına da geldim dostlar. Hytaýdaky hayal edýän ot barada öň bir video koyupdum, onam şu ýerde geçip görüp bilersiňiz. Dostlar bu ýerem Drolganyň garaşylýan ýeri, garaşylýan zaly. Şeýle şular ýara garaşmak üçin oturuşlar bar. Dostlar sumkama men hanymlarla özüm garaşylýan ýerde oturýarym. Bugün kalan biletime ýene-de öňki hayal edýän otly biletini aldım. Sebäbi hayal edýän otly bileti bir ardan bolýar, ýani tiz edýän otla garanna ýarty wagtdan ardan bolýar. Biram arkaýyn daş töwre synlap, gödelle synlap we arkaýyn ýatyp turup dynjalyp gidip gelip bolýar. Hytaýdaky iň uly 4 şäherden biri bolan Gonjo şäherine geldim. Ýer bilen saat 5 şok geçti. Şu an metrolar yapık. Şoň üçin metro açylmana garaşan. Tutuş millete metro açylmana garaşa. Burada öňçe şu taýda tualet bar eken, şoňa bardym. İçi uly giň bolmana garamazdan şeýle bir adam ken. Ondan Hytaýda ilkinji gedek şular ýaly kirli tuvalete girip görýän, gatar we kirli eken içerisi. Biram Hytaýda gatkan gabat gelemok ilkinji gedek diýmem bolýar. Tuvaletiň içinde 2 tane agymyz, ýani bir Hytaý agy 2 tane uruşdylar, ýakalaşyp, itekleşip garaşolar ýalyk birinji gedek görýän mene. Ýani birinji gedek görýän isen öňden dawa etýän, sevişýän adamyny görýän, ýa-da sevişýän watlary şeýdip ellerini ýüzlerine tutup bir zatlar diýişip, ýani hapa sevişlerle agdyna alyp şolara sevişýän adamlar görýän, ýani olar ýaly ýaka tutup, itekleşip, tepişip olara uruşýan adamyny birinji gedek gördüm. Dostlar bu yere kartadan baktım, tamam gavat gelen şu yere golay bir metro Drolgadan çıktım. Metro çıkalgası da şular ýaly. Gonjo şäheri Hytaýyň iň uly 4 şäherinden birisi. Ýaşaýan halkyda 19 milyon ogaly. Menem şu wagt şular ýaly ýolla geçelgeden geçip barýan. Çatırıpdan geçmek için piyada geçelge. Şäherin jaýlary da şular ýaly. Şunu gowy edipdirler Feridim. Ýaşaýan adamlar şu taýpanjak bolup tipma mümkin. Şoň saatynda tipma ýykylman düşüp bolýar. Gonjo şäheriniň howasy hakkynda etsem bir hili nemli, çygyly howasy bar. Etinde şygymady, onu çykardym. Şu sumkama salym. Howa gat asly, nemli. Daş töwrem şular ýaly jaýlar. Şu at kamerany elektrik talsam gowurny şondan awatyn. Şu gowurny alanyşmasam. Şeýle 24 saat işlem marketden bir ýerine geldim. Bir tuwalym, 3 ýuan bahasy. We şurada şular ýaly bar ekeni. 3 ýuan biriniň bahasy 1 ýuan üstüne başdym, 2 tanesini berýärler. Abi işin daşardakydan gymmat ýöne üstüne 1 ýuan başdym, ýani daşardaky bahasy bilen öle ýene 2 baklaş galýan. Ýuan bahasy boldy. Aslında daşarda 2 ýuan ýöne. Bu ýerde 3 ýuan eken. Ýanky alanda üstüne pul goýulýan ýa-da 2-sini alsaň 3-nji muhterlen esasy Koreýada bardy, Seulda şolar ýaly marketlerde bardy.
24 saatlik işleyen marketler şolar ýaly işleýär. Motor geçen ýollar ýok. Yani motor üçin aýratyn şeýle çydygyly ýollar bolýar. Motor üçin ýürüýdi. Şeýle motor geçen ýollar ýok. Her kim maşk etmäge çykýarlar. Algamaga çykýarlar. Bu da Guangzhou Tower dostlar. Guangzhou Tower'ın beýikligi 433 metr. Girme üçün, yokurtuna çıkma üçün bahasam 150 yuana bolay, yani takmayla $20 bolay. Belki netivem çekip pulumda adım yetip şu Guangzhou Tower'a girmemem. Netivem de olsa, içinden size çekip gör kadar netif olsa. Seredin yaşlılar, şular ýaly. Häzir yaşını sorasam 70 yaş, 80 yaş töwre badyr diýip pikir etýän. Eň dogrusu gelin soraly. Yalnız düşünmesin diye bölüm çekmedim dostlar. Yaşlılarla gürleştim. Yaşı 81 yaşında. Bu yerde de şeyle heykeller var dostlar. Ayalların heykeli. Golf oynayan ayal. Bunlar hem şeyle yük çekişerler. Edil şu yerin karşısında da ana Amerika'nın konsolosluğu. Sığır çapdan aydamız. O doňuz eken sığır däl. Bu köç owadan eken ha. Dün gaýtmakam gury köke bilen suwa gaýdypdym. Şolardan iýip içipdim, eger iýip içmedik bolsam. Ertirlimi şu taýda ýumurtga ýa mantolat bilen iýip bilerdim. Ama şu anda acıgam yok. Bu köçelerin bir-birinin odana şeyler saylanyan, şeyler sallanyan, lil saç diye eminemem şeyler sallanyan şahaları var. Esas köçelerde aylanıp göründün mü ya ulu köçelerde gidip göründün mü ya yola geçip görün. Velosipedli ya e-bike'li ya motorli gatno adrak. Mesela Hangzhou'da giden vaktım haçan ortada şular ýaly ýollardan zebralardan geçecek bolan vaktım mı da ama düt böyle onu berde olar ýalatlar adrak. Şeyle de ulakan kuru var ekeni. Hangzhou şäherine eken kurukkat yok berde. Ulakan bir kuruk var eken. Jaýlar hem şular ýaly. Şu wagt çeni gawat dilen binalarymyň boyu ören uly, yani kiçik atly binalar az. Sesini eşitýän bolsaňyz her şular ýaly zebralarda geçelýärlerde de ýanky kıt sesler bar. Sebäbi adamlar kän telefonyny, yani telefonu gümülüp galyp wagtyny geçirmeligi üçin ýanky sesler goýupdyrlar. Yani bu sistemada geçmeli atyň bolanyny adamlara duýdurýar. Gelişip gören adamlar hem gatykenler doğru maksam köpüsünün dilini düşünmek, yani taýdaky şäherlere görä, yani her bir owa görä özlerinin dilleri ýetgäp bilýär, aksentlary ýetgäp bilýär. Şonuň üçin hem Hytaýça gürleseler de köpüsünün dilini düşünmek kynrak gelýär.